Bir wagtda Hazreti Ebu Derda meriz bolupdyrda, sahabalar miri. Hazreti Ebu Derda kan eşdiýänsiňiz ulamalardan bir derman sahabaň adyny. Meriz almış. Hazreti Enes bir büyük sahaba şonu soramany bardyr. Aham näjire halyň diýipdir. Hazreti Ebu Derda gow diýipdir o gurrun içinde. Hazreti Ebu Derda aýdypdyr. Saňa maňa gerek we derek gurrun. Semi'tu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi ve sellem yaqul inna as-suda'a wal malila ma yazalani bil mu'min ve inna zunubahu mislu Uhud فما يدعانه وعليه من ذلك مثقال حبة من خردل رواه الإمام أحمد. Erdin içinde yatanmış Enes de şonu soramanı geltir. Hazreti Enes radıyallahu anh omul sırqavlap mariz yatan Ebu Derda aýdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan özüm eşitdim diýipdir. Birak kellagır ya ennamın kızmak bir tovalıda sünkağır diye. Birak kellagır bir de ennamın kızmak ya sünkağırlık yalan musulmanlarda badır diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnne suda'a vel melile birak kellagır kellagır diýdi. O bir de şey ennam kızmak, kızdırma tutmak ya sünkün ağırlı olmak garaz musulmanlarda boljak diýipdir. Ohum şi zol doktora ötüye, dermana ötüye, her yollara ötüye, dua ettiriye, demsalliye. Ohum garaz bağda derdi narahatçılığı. Ya berdi Farsla derdeser diýişýänek bir kellagır narahatçılığı wada gapdyryna. Ohum İmam Azam'ın ustadlarının zamanında, İmam Azam merce taklidimiz, İmam Ebu Hanife'nin ustadlarının zamanında ulamalar aýtýanmışdyk, Müslüman bir gün kamil gülüp bilmez. Ertiden bäri hoş geçip gülüp durandyr, ikinniräk bir narahatçylyk tapylýandyr. Bir kellagır tapylýada Müslümana diýenmişdikler. Hay bir ýerinden bir zat böwründen dürtýärdi. Bir ýerinden bir zat asylýardy. İnni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sözüne aýdyn, kellagır ennamyň bedeniň kızmak, sünkagır garaz musulmanda yalan bolýandyr diýipdir. Oham şol adamlar dağyal günäleri vardır diýipdir. Şu dünýeden ölülerini ölüp şu dertlerde bağda ýaşaýşynda ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ey cemaat, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü. Muhammedur Resulullah aleyhissalatu vesselam.